Türkmenistanyň harbiýleri 24-nji iýunda Moskwada geçirilen harby parady baryp gaýdan soň 2 hepdelik karantina salyndy. Azatlyk radiosynyň Türkmenabadyň saglyk edaralaryndäki çeşmeleri olaryň Türkmenabadyň şäher hastahanasynda ýerleşdirilenligini aýdýarlar. Mukaddes Ruhnama köçesinde ýerleşýän bu hastahana weteranlary we maýyplara hyzmat edýär. Azatlyk karantina salynan bu harby işgärleriň takyk sany barada maglumatlary anyklap bilmedi. 24-nji iýunda Azatlyň yerli çeşmesi karantina 25 adamyň gelmegine garaşylýanlygyny olaryň arasynda Türkmenistanyň gorunmak ministri Begenç Gundogdeýewiň bardygyny habar berdi. Mundan ozal habar beriş serişdeleri Orsiýetiň gorunmak ministrligine salgylanyp Türkmenistandan 70 harbiyniň 24-nji iýunda Beýik Watançylyk urşundaky ýeňşiň 75 ýyllygy münasibetli Moskwanyň Gyzyl meýdançasynda geçiriljek harby parada gatnaşjakdygyny habar berdi. Türkmenistan Orsiýetdäki parada ýolanjak wekilleriniň sanyny ma'lum etmändi. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň gorunmak ministrliginiň wekillerinden hem kommentariýa alyp bilmedi. 19-njy ýylda Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri daşary ýurtlardan Türkmenistana gelen her bir adamyň koronavirus sebäpli hepdelik izolýasiýa dewar edilýänligini, şonuň üçin prezidentiň hem ýurdun daşyna seýahat etmeginiň mümkin däldigini habar berdi. Ýatlasak Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Moskwadaky harby parada gatnaşjakdygyny baştaýdan hem bolsa soňundan ýüzübirdi. Ol sebäbini özüniň 29-njy ýylda 63 ýaşynyň dolýanlygyny we peýgamber ýaşy hasaplanýan bu senäni türkmenleriň garyndaşlarynyň arasynda belleýänligini aýtmak bilen düşündiripdi. Türkmenabadyň saglyk edarasyndaky çeşmämiz şu günler Moskwadan gelen we 2 hepde karantina ýerleşdirilen harby işgärleriň Türkmenabadyň täze köp uğurly keselhanasyna ýerleşdirilmänligini sebäbi şol ýerde COVID-19 keselligi tasdiklanan hastalaryň bardygy bilen düşündirdi. Azatlyň habarçylarynyň mundan öň aýtmagyna görä, häzirki wagtda Türkmenabadyň köp uğurly hastahanasynda COVID-19 diagnozy bolan adanyň 13 näsek saklanýar. Olaryň arasynda agyr haldaky hastalar hem bar. Olaryň biri 1942-nji ýylda doglan Sakar etrawynyň ýaşaýjysy, onuň gyzgyny düşmeýär diýip çeşmelerimiziň biri belledi. Azatlyň Türkmenabaddaky çeşmesi bu ýerdäki COVID-19 diagnozly hastalaryň bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň Türkmenistanyň garaşylýan saparynyň öňe syrasynda daşary ýurtlulara görkezilmezligi üçin 1-nji ýylda başga ýere geçirilmeginiň göz öňünde tutulýanlygyny aýtdy. 19-njy ýylda Türkmenistanyň daşary işler ministri bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistana koronawirusyň ýagdaýyna baha bermek üçin geljek bilermenler toparyny iýul aýynyň başynda garaşylýanlygyny habar berdi.